Salam mehriban adamlar. Sizin her biriňize berk jan sağlyk, uzak ömür, maşgala we dançylygyny arzu etýär. Bizi şeýle bagtly durmuşda ýaşadýan gahrman arkadaly gahrman terdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň elmidama janlar sag ömürleri uzak, ähli tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz moda mendil gepleşimiziň täze sany başlaýar. Gepleşimiziň şu sany biz Dursunay Weddinghouse-da düşürýär. Ýöne ilki bilen gelin men sizi gepleşimide gatnaşyp mehmanymyz bilen tanış edýän. Nuri we oğul Nur 1994-nji ýylda dogurly. Häzirki wagtda ol Änok şäherindäki kärhanalaryň birinde hasapçy bolup işleýär. Ol ýollaşy bilen 12 ýyl bäri Agzybirlikde bagtly durmuşda ýaşaýar. Olaryň iki sancak gyzy bar. Ýaş wagtynda on iň uly arzuwlarynyň biri model bolmakdy. Şugun bolsa ol şol arzuwuna ýene-de bir ädin ýakynlaşar. Oğul Nur, salam. Gepleşimide hoş gördük. Tuğuleme ýeke gelmensiň-de bugün. Ha, ogy jagdym mahym janam biz bilen gepleşige gatnaşasy geldi. Alyp gaýtdyňyz. Oňorypsyňyz. Mahym, ejeň biziň gepleşimide gatnaşjak diýende kakyň näme diýdi? Seni eger şo begendirýän bolsa gatnaşaý diýdi. Tuğuleme gowdugyny. Şolar ýaly söýgi, Agzybirlik elmidama maşgalaňyzda hökm sürsin. Ananmadym, dogry aýdyn. Näme ananmadyňyz? Näçe agrardy? Modellik diýip. Anketan dollar diýdim, beýtgaçyk anketan dollardym. Şoňa laýyk çağımda şu ýere gelýänçämde ananmadym men şoň. Näçe agrardy diýip pikir etmedim. Hiç pikir etmedim. Şolar ýaly aňsatda biziň gepleşimide gatnaşmak, nädip gatnaşmalaryny men soňuna aýdaryn. Inni biz şu gün gepleşigimizi Dursunay Weddinghouse-da düşürýär. Biz gepleşimiziň geçen sanynam gelinlik öýüne düşüremizden soň bize gatykän kommentariýa ýazdylar, gelinler ýene şol toý günümizi ýatlasymyz gelýär, şol pursatlara dolanasymyz gelýär diýip. Şeýlem hakykatdan. Hakykatdanam şeýle. Adam durmuşunda ýekejege de gaýtaranýar da. Şo pursaty täzeden gaýtalasyň gelýär, täze moda fatalar görgen. Olar giyip ýene şo pursata şo günlere gaýtyp gelesin gelýärdi. Iň owadan bolasyn gelýär. Ha. Ýöne siz anketaňyzda da belläpsiňiz, model bolmak arzuwma diýipdiňiz. Şoň üçin siz şul Dursunay Weddinghouse-yň modeli bolarsyňyz. Şuňlukça. Mahym, sen men esas kömekçim boljakmy şuňlukça? Balä? Onna ikimiz stilist bolaly bolýarmy? Ejeňe iň owadan köýnek taýlaly. Balä? Moda mendil gepleşigimiziň şoňky sanynyň esas himayetkary Dursunay Weddinghouse. Ýörüň men sizi häzir Dursun ýence bilen tanış edýän. Dursun ýence salam. Arman. Isläp otursaňyz şu adam. Dursun ýence, ine şoňky gepleşigimiziň mehmany oğul Nur. Oğul Nuram owadan libaslara giyinip gelinlik pursatlaryny ýadyna salasy gelýär. Ören gowy Dursunay Weddinghouse-nyň ähli mümkinçilikleri siziň hyzmatyňyzda. Ona biz oğul Nury gyýlan ýanyna guradaýaly. Bäle. Gepleşigimiziň şoňky mehmany 3 tapgyrdan geçmeli. Birinji köýnek saýlar, ikinji makiýaj we saç beregi, üçünji bolsa syomka. Taýarmyna? Başladyk. Pretty woman walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. İkinci tapgyr gözelleşmäne wagt geldi. Oğul Nur toy pursatlaryny ýatlasymy gelýär diýdi. Türkmen toýunam
kurtösüz gözüňe getirmek mümkin däl. Dogry aýtýaňyz Dursun enge. Gelinlik durmuşynyň ilkinji günlerini ýatladýan milli obrazyna manna sowgat edýärliň ogul Nura. Ha, aslında hemişe bizden toy koyuna galan müşterilerimize bir günlük kurtölenmedi sowgat edýär. Oy, ola hasam oy. Tamaşaçylarymyz billek goýun Dursun Aý Wedding House'da koyuna galan müştere kurtösi bir günlük mut eken. Syomka. Kula halkan qowla. Yo, efet. Ha, o. 1, 2, 3, 4. Elin goýur aşağı. Teret. Täden. 1, 2, 3 terede. Goýur. Ogul Nur, ine şuun kowunymyzam tamam boldy. Sizde nähil täsir galyrdy? Şuun kowun. Geçen günüme gaýtyp geldim. Bahar arzulam amalaşdy. Dursun Aý Wedding House'a köp sag bolsun aýtýan. Gyýlaram tölüme gatgoýja hyzmat etýän ekenler. Biz üçin hem esasy zat şol, bize gelýän mehmanlarymyzyň arzuwyny amalaşdyrmak. Şoň üçin biz begenýäs sizin arzularyňyz hasyl bolanyna begenýäs elmi dama durmuşyňyzda, maşgalaňyzda agdy berlik bolsun, sevgi bolsun, bagyt bolsun, mahym saňa da sag bolsun, şuň maňa kömek edenim üçin. Ine moda mendili gepleşimiziň ýeni bir sanam tamam boldy. Eger sizden biziň gepleşimizde gatnaşmak isleýän bolsaňyz, gepleşimizden aşagynak opisaniýasyna girip, anketany doldurup, biziň gepleşimizde hat uradyň. Gepleşimiziň inlik sanyny görüşýänçek, hoş sag bolun.